Kur'an Kerimde Allah Teala Ahzab suresi ýene ýaňky suraň 33-nji sure 59-njy aýatynda näme diýýär? Ýa eýýuhen nebiyyu Eý pygamber diýýär sallallahu aleýhi we sellem. Muhammed sallallahu aleýhi we selleme Allah Teala ýüzlenip aýdýar. Ýa eýýuhen nebiyyu kul li azwajika we banatika we nisa'il mu'minina yudnina aleýhinne min jelabibihinne. Eý pygamber diýýär, eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem aýallaryňa, gyzlaryňa, mu'minleriň, musurmanlaryň aýallaryna aýt, daşaryk çykanlaryna, çykan çykanlarynda üstki jilbaplaryny geýip çyksynlar diýýär. Allah Teala nämäni buýurdy? Pygamberiň aýallaryna sallallahu aleyhi ve sellemiň, ýagny musulmanlaryň eneleri bolýar pygamberimiziň aýallary. Gyzlaryňa we mu'min musulmanlaryň aýallaryna aýt diýýär. Daşaryk çykmaly bolanda öz asyl öýde geýip bolan köýnekleriniň üstüne jilbaplaryny geýip çyksynlar diýýär. Jilbaplaryny. Jilbap näme? Gynansak-da biziň halkymyzyň bir topary jilbabyň nämedigi unudylgy. Hawa, jilbap musulman doganlar adaty zenanyň adaty geýýän köýneginiň üstünden geýilýän boýdan başyna syratyny, ýagny figurasyny, bedenini doly örtýän giň köýnek. Käbir ýerlerde satyr diýýärler, ýa abaýa diýýärler, giň, gowy gapdal zady giň, gol zady giň bolup duran näme köýnek. Bu adaty köýnegiň üstünden geýilýär. Şu taýda käbir düzetmeli ýalňyş düşünjeler bar. Bizde yslama görä örtünmeli diýse diňe kelläňe şeýdip, hawa ýalyjak dakýaň hijap şondan ybaratdyr öýdýärler. Ýok, bu ýalňyş zat. Hijap tutuş bedeniňi örtmek, diňe kellejigiňi örtmek däl. Şu ýalňyş düşünýänlikleri üçin indi şu wagt balakly hijaplylar peýda bolupdyr. Kellesi örtülgi näme balakly, jinsyly ýa bolmasa dar ýa şuňa meňzeş. Bul ýalňyş bu yslamda diňe kelle örtmek diýen zat ýok. Yslamda jilbap bar. Tutuş zenan maşgalaň boýdan başyna bedeni örtünmeli, örtülmeli. Hawa, jilbap şol musurman doganlar. Haçanda şul aýatlar inende jilbap aýatlary we örtünmek aýatlary inende musulman zenanlar näme etdiler? Aý meň nebsime ýaramaýa. Aý men entäk taýyn dälä. Aý men şeýle, aý men beýle diýmediler. Şul aýat indi we sahabalar öz aýallaryna, gyzlaryna gidip şul aýatlary ýetirdiler. Allah Teala şeýle aýat indirdi diýenden göni jilbaba geýdiler, göni näme hijaba geçdiler, doly örtündiler. Ine biziň ybrat almaly ynsanlarymyz musulman zenanlar, türkmen gyzlary, türkmen gelinler ine şul aýallar pygamberiň aýallary, pygamberimiziň aýallary, pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlary, sahabalaryň Allah olardan razy bolsun zenanalary. Ilkinji nesil musulmanlar Allah Taalanyň razy boldum diýen kişiler şolar. Musulman gözleýän bolsak, ine ilkinji nesil musulman şolar biz şolara seredip dini öwrenýäs. Şolar şul aýatlary eşidende nähilek boldular, nähilek amal etdiler? Haçanda şul aýatlar inende, hijap aýaty, jilbap aýaty, näme etdiler? Göni hijaba geçdiler, göni jilbaba geçdiler. Bir salym hem pikirlenmediler, aý şeýle men taýyn däl, ýa şuňa meňzeş zatlar diýmediler. We şeýdip näme ilkinji nesil musulman zenanlar näme jilbap geýýärdiler, doly örtünýärdiler. Hatda ýüzlerini hem örtýärdiler. Mysal üçin, Buhary we Muslim hadys kitaplarynda gelen hadysynda Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem musulman zenanalara şuny emr edýär öz döwründe. Haçanda musulmanlar baýram namazyna çykanda näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi aýallar hem gelsin diýýär baýram namazyna. Aýallar hem gelsin diýýär. Hatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem haýyzly, ýagny aýbaşy wagty öýünden çykman oturan zenanlar hem hem gelsin, gyrada dursun, namaz okamasalar hem Näme etsin diýýär, musurmanlaň haýyr doga-dileglerine goşulsynlar olaram diýýär. Hatda öýden çykman oturan uly gyzlaram gelsin diýip aýdýar Pygamberimiz. Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şu buýrugy berende, hemme zenanlar çyksynlar, baýrama gelsinler, musurmanlaň şo nemesine baýramyna goşulmaly diýip aýdanda, musulman zenanalardan biri şu soragy berýär Pygamber sallallahu aleýhi we selleme. Musulman zenanalardan biri Pygamberimize şu soragy berýär. Näme diýýär? Ýa Resulallah! Ihdana la yekunu leha jilbabun. Aýtdy, Ýa Resulallah diýýär, birden içimizden biriniň şol wagt jilbaby bolmasa näme etmeli diýýär. Üns beriň. Aýatda Allah Teala näme diýdi ýaňy? Yudnina aleyhinne näme diýdi? Min jelabibihinne. Jilbaplaryny diýdi örtünip çyksynlar diýdi Allah Teala ýaňky aýatda. Jelabib, jilbap sözüniň köplügi. Jilbap birligi, köplügi näme? Jelabib. Sahaba zenan pygamberimizden näme soraýar? Edil şo ýaňky aýatda geçen jilbaby soraýar. Ýa Resulallah diýýär, şol baýrama çykmaly diýdiň welin içimizden biriniň diýýär, jilbaby bolmasa näme etmeli diýýär. Bolup biler ýuwlugydyr ýa ýene bir zatdyr ýa şuňa meňzeş bir sebäp bilen şol wagt taýyn bolmasa Näme etmeli diýýär. Ýa-da näme etsin diýýär, jilbaby bolmaýan. Ýani üns beriň, musulman, ilkinji nesil musulman zenanyň düşünjesine seret. Jilbapsyz daşaryk çykmaly däldigini bilýär. Bir gat ýogsam bir gat köýnegi bar-a. Çykjak bolsa şu bir gat köýnek bilen çykybermeli. Emma şol bir gat köýnek bilen öýden daşaryk çykmaly däldigini, musulmanyň bir gat jilbapsyz, musulman zenanyň jilbapsyz daşaryk çykmaly däldigini bilenligi üçin Pygamberimizden soraýar, Ýa Resulallah, jilbaby bolsa, bolmasa näme etmeli diýýär. Onda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Kala letulbisha uhtaha min jilbabiha. Onda diýýär, sizden biri diýýär, musulman aýal doganyna, gyz doganyna, ýagny din doganyna öz jilbabyndan bir jilbabyny beräýsin diýýär. Näme baýrama gidip gelýänçä. Diýmek näme eken? Şu nirde geçýär şu hadys? Buhary we Muslimde. Musulman zenanlar, ilkinji nesil musulman zenanlar jilbap geýen eken we jilbapsyz daşaryk çykmaly däldigini bilýärdiler. Başga bir hadys Ebu Dawud hadys kitabynda geçýär. Aýşa enemiz, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň zenanasy, musulmanlaryň enesi bolýar diýdik. Aýşa enemiz, Allah ondan razy bolsun, aýdýar, Kana rukban yamurruna bina we nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem muhrimat. Fe iza hazaw bina sedelet ihdana jilbabaha min ra'saha ala wejhiha. Fe iza jawazuna keşefnah. Aýdýar Aýşa enemiz, haçanda biz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bilen, pygamberimiz bilen ihramly wagtymyz, haja barýan wagtymyz diýýär, ýagny atyň üstünde ýa-da düýäň üstünde ýanymyzdan diýýär, nämeler geçerdi? Atlylar geçerdi, ýagny keseki nämährem erkek kişiler, başga musulmanlar deňimizden geçip giderdiler diýýär. Haçanda şolar biziň deňimize gelende diýýär, näme diýerdik diýýär Aýşa enemiz? Sedelet ihdana jilbabaha min ra'siha ala wejhiha. Bizden biri diýýär, näme diýýär diýýär, jilbaby bilen diýýär, olar deňimizden geçip gidýänçäler ýüzümizi ýapardyk diýýär. Ýene näme geldi? Jilbap sözi geldi. Diýmek näme? Jilbap geýýän ekenler we jilbap hatda şeýle uly giň eken, näme ýüzüni ýapyp bilýän eken şoň bilen. We haçanda deňimizden geçip gidenlerinde diýýär, uzaklaşyp gidenlerinde ýene ýüzümizi açardyk diýýär. Diýmek näme eken? Boýdan başyny örtýän giň jilbap geýlipdir we ol jilbabyň bir ujy bilen gerek wagty näme keseki erkekleň öňünde ýüzüni hem näme örtýän ekenler. Diýmek näme musulman doganlar? Musulman zenan daşaryk çykanda jilbap geýip çykmaly.